ikinji bölegine geçdik. Çünki aýtdyk, aýdyp geçdik ýaňy soňunda. Köp hal aýdyljak zatlar bardy. Şuňa ine başyny şu ýerden şu näme bilen başlaýyn. Çagamyzyň diýe iň büýük alty hastalygy diýe şundan başlaly. Surat goýuljak şu ýerde hazir. Ine birinjisi jehalet. Doýmaýan göz, aşyry ego, wyždan eksikliği, empati ýoksunlygy we akyl ýoksunlygy. Ine şu çagymyzyň ýa döwrümiziň hazirki döwrüň diýä ine şu alty hastalygy diýä. Ine şu hakynda ine şu şu zatlaryň sebäpleri ine başda ýaňky mundan öňki gepleşigimizde jehalet näme hakynda aýdyp geçdik ahlaksyzlyklar hakynda. Ahlaksyzlyklaryň sebäpleri sebäpleri hakynda gürrüňdeşlik etdik. Indi ine şu ine alty hastalygy diýä jehaletiň. Jehalet, duýmadan, doýmaýan göz, aşyry ego, wyždan eksikliği, empatiýa ýoksullygy, akyl ýoksunlygy. Ine şular hakynda, ine şu ýaňky ahlaksyzlygyň nämeleri şular, iň baş sebäpçilerem ine şular häzirki. Şular hakynda aýtjagyňyz barmy ildeşler? Soň bir sany wideo goýjak. Şu wideo hakynda hem soň düşünjelerimizi aýdyp geçeris. Barmy goşjaklaryňyz? Men goşaýyn-da Umyda hanym, ilki bilen ýaňky Aziziň aýdanyna bir zat goşup geçeýin şonuň ýanynda. Şunuň ýaly gelin gyzlarymyz bar, durmuşyndan kösendi, näme näme sebäpden kösendi, durmuşynda nämeler kynçylyk çekdi, nirede durmuşynyň bölünen ýeri nirede, haýsy ýylda başlady, nämelerden başlady. Garaz şunuň ýaly ýerlerini gürrüň bermegiňizi haýyş edemen. Sebäp neme ýaşlarymyz şu biziň gaýtalan ýalňyşlygymyzy gaýtalamazlygy üçin şu zatlary durmuşy tejribämizden öwrenelim, aýdyp berelim, öwredelim ýaşlara. Sebäp biz mekdepde ýaňky okuwda zatda öwredilmenimiz üçin durmuşymyzdan öwrenen öwrenip gelenimiz üçin Hakyky tejribeleriňizi aýdyp gürrüň bermegiňizi haýyş edemen. Çekinmäň aýyp ýeri bardyr, utançly ýeri bardyr. Zereri ýok. Hemmämizdem ýalňyşdyk. Hemmämizem ýalňyşdyrdylar, adaşdyrdylar. Geliň gürrüň beriň. Sebäp ýaňky aýdyşym ýaly ýaşlarymyz gaýtalamasyn biziň ýalňyşymyzy. Bir medeniýetleşelim neme bolsa. Edip bildiğimizden. Indi Ümde hanym ýaňky alty çaga diýdiňizmi siz hastalygy? Çagamyzyň döwrümiziň hazirki döwrüň alty hastalygy diýä. Hawa jahalet bar eken neme soň doýmaýan göz owa. Garaz jahillik elbetde biz jahil galdyryldyk. Bizi sömürmek üçin bizi diňe jahilleşdirmaly ýaňky Jahyllaşdyrmasalaram islendik bir adamyň tebigy bir instinkti bar-da, genden gene geçip gelip duran, gandan gana geçip gelip duran bir düşünjeleri bar. Şolaryň güýji bilenem özüni, ýaňky aryny, namysyny gorap zat edip bilediler-de. A şuny jahyllaşdyrsalar, bir tupoý edip ýetişdirseler diýelim, biziň häzirki milisioner ýaly döwlet başynda oturan jenaýatkerler ýaly öz milletini hem satar, topragyny hem satar, ýurduny hem, baýlygyny hem, geljek nesillerini hem zaýalarlar, öz elleri bilen edediler. Jahillik, jahillige şunuň ýalyrak bir zatlar aýdyn dedim. Elbetde, doýmaýan göz hem jahilligiň üsti bilen jahillikden soňky geleden zatlar-da. Ellerine bir zat düşse, ýaňky çagalygynda çagalygyny ýaşamyn gözi doýmazak bolup ulaltyrlardy-da. Bu hem bir jahilligiň miwesi. Ondan soň ýene nämeler diýildi ala? Aşyry Vicdan aşyry vicdan eksikligi didde. Elbetde bu bu hem jahilligiň içinde ýaňky vicdan eksikligi vicdan sözüň hem köp köp ildeşlerimiz belkim düşünmenem biledir ondur vicdanyň nämedigine de. Ýaňky wyždany bir bir ýalňyşlyk eden wagtyňyz men öz düşünjemde aýtsam, ah şuňa puşman bolup, wah şuny etmeli däldim, şuňa zyýan berdim ýa şuň ýaly bir ýerde hili ýüregiňiz sanja durandyr-da adamyň. Dogry dälmi? Şonuň ýaly ýerde wyždany wyždanyň eksikligi diýiledi-de. Bularyň her kaýsynda üstünde doly-doly durup Näme diýdiňiz? Merhemetem bar şuňa girýär, ýagny wyždan merhemet. Hawa, enem wyždansyz desek meni alalym türmedeki nimeleri. Esasanam aýal türmesindeki kim gardianlarmy şolary alsak şo taýda meni türme sakçylary. Şolarda wyždan bolsa şolar aýal gyzlarymyzy zaýalamazdylar. Tamam türmeye düşüp geldi. Nämäniň esasynda türmeye düşüp geldi? Siziň beýleki pagonlylaryň gurnan duzaklarynyň esasynda türmeye düşüp siziň eliňize geldi. Sizem ony o taýda o eliňizi sokup başga zat edip maşynyňyzy ýuwduryp o her hili azap berip ony daň atynça zorlap çykyp otyrsyňyzlar. Ene şu sizler wyždansyz adamlar sizler. Wijdany şonuň ýaly bir tereziýa goýup bir aýdyn dedim. Häzirlikçe şuny aýdaýyn. Şurada ene ene empatiýa ýoksunlygy diýip ýazylan da. Empatiýa ýoksunlygy ene mysal üçin bir goňşyň aç oturan bolsa şu özüň garnyň dok, saçaňda çöregiň bar, ýöne şu goňşyň aç. Ine şuny, şu ýerde ine şu empatiýa ýoksunlygy emele gelýär-de. Seniň garnyň dok bolan bilen seniň goňşyň aç bolsa, seniň ýagny goňşyňam garny dok ýa-da çewreňiň garny dok diýmek bolmaýar. Ine şu özüňiň özüňi biriniň ýerine goýmak diýmek bolýar empatiýa. Sen bir durmuşda azap görüp ýören bolsaň, gowy durmuşda ýaşaýan bolsaň, ýagny goňşyň bir durmuşynda azap görüp ýören bolsa, işsizlik bolsa, çagalary aç ýa ýetim galan bolsa, şuny ýeriňe özüňi goýmak bolýar. Şuny özüňe özüňi alyp şuny ýerine goýup görmeli. Ine şu şunda empati bolýar. Ýöne bizleriň häzirki jemgyýetde empati diýen hiç düşünje ýok. Özüni başga bir garşysyndaky adamyň ýerine goýup görmeýär. Näme bolsa bolsun, maňa näme, meniň garnym dok. Maňa näme, meniň, men öz maşgalam bilen, çagalarym bilen ýaşap ýörün. Ýagny ýurtun, maşgalasyny taşlap, ýurtuny taşlap gidýän maňa näme diýýärler. Ýa şuny kommentariýalarda köp eşidýäs şu zatlary okaýas. Arslan ildeş size berin söz. Aý sag boluň. Ýaňky empatiniň üstüne ýene menem bir zat goşaýyn. Ilki bilen-ä Şeýle bir mysal getiresim geldi. Diýelim menä biziň deň-duşlarymyz, alalym hazir 40 ýaşynda-da, şolaryň içinde mugallym bolany bardyr, milse bolany bar, ýenem bir zat bolanlary bar diýelim-de. Indi şolar meselem klasdaşda 90 kişi bar diýelim bir bir ýylky nimede bir mekdebiň bir klasynda-da. Indi şolaryň içinde köpüsi ýaňky milse boldy diýelim. Ýaňky milseler diýmedi-de. Eý, meniň ýaňky klasdaşlarym diýelim, öz deň-duşy al garyndaşyna zadyna geçmeýin. Şolar diýmedi, meniň klasdaşlarym şunuň ýaly ýat ýurtda azap görüp ýör, işläp ýörler, maşgalasyndan aýry. Ony hem kim edip oturan, meniňki ýaly empatisiz adamlaryň eli bilen edilip oturan. Gelip gelip belkim şularyň ýa klasdaşlarymyň gyzy ýa ogly bilen öýlener durmuş gurar meniň gyzym çagam diýmediler-de. Sebäp ýok şo zat empatisi. Bu hem jahilligiň bir ýan gözi başyndan gelen-de Müdehan. Men şuň ýaly bir ýerine baglajak boldum ýaňkyny. Empatisini soň aşyry ego didide ýene-de şolar şolara bagla baglajak bolaman ýaňky klasdaş polisiýa bolsun şolara-da meselem. Şolar özlerini pikir etdiler biz hakyky ýolda biz hakyky işe otyrys bize şonuň üçin şuň ýaly gowy durmuşda ýaşap otyrys işimizi garaz bilenimiz üçin diýip Gowy durmuşda ýaşaýanymyzyň hem sebäbi şondan diýip pikir edip otyr. Ýok, siz aslynda režime hyzmat edip bileniňiz üçin. Sizi milisiýa edip saklap otyrlar, polisiýa edip-de. Size şonuň üçin ýasama awtoritet, abraý berdiler. Siz şonuň ýaňky pogonyňyzyň hasabyna, şonuň güýjüniň hasabyna siz gowy durmuşda ýaşap oturypsyz. Siziň pogonyňyzyň güýji hem o 1800 neçänji ýyldaky oruslaryň gelip gyryp, gyryp, gyryp türkmeniň ganyny döküp, gorky salyp şo ýerlerden abraý edip berildi. Siziň eliňizdäki formalarda şo ýerlerden geledi siziň ýa-da eliňizdäki formaňyzyň siziň size goýlan hormat hemmesi ýasama diýjek bolamanda. Dogry dälmi? Bolmasa size ýaňky polisiýa işgärleri kim hormat goýsun? Siz özüňiz meselem-de formaňyzy çykaryp bir köçä çykyň hany. Başga bir ýere baryň. Kim size serededi? Hiç kim seretmedi. Gaýtam bir ýerde oturanyňyzy siz polisiýa işgärligiňizi bilseler düşünen adamlar ýüzüňize tüýküre gidedi. Bu bu taýda siz şo taýda aý men Başarjaň adam ýaly özüňizi duýa durandyryňyz. Aslynda ýaňky egoňyz şodur. Aşyry egoňyzmy nemeňiz bolsa hem. Ýasamasy bilen edilip oturan sizdäkilerde. Ýa şuny goşaýyn dedim. Ýa, ine şurada iň soňkusy hem akyl ýoksunlygy diýýär. Ine bizler hazir şu zatlary ine çagymyzyň iň büýük alty hastalygy dep okadyk-da döwrüň diýýär. Aslynda gara otursak bizleriň Jemgyýetde ine şu hemmesem bar ine şu alty alty hastalygyň. Alty hastalygyň hemmesem bar. Gaty gynançly. Ine akyl ýoksuzlygy häzirki ine häzirki biziň jemgyýetdeki çagalaryň, okuwçylaryň akly hiç bilim alyp bilmeýän jahalete öwrüldik-de jemgyýetimiz. Munuňam bu häzirkine çagalarymyzyň okuw, bilim alyp bilmeginiň sebäpkärlerem mugallymlar. Mugallymlar diýip bilýän men. Bulam ine şu iň büýük ahlaksyzlyga girýär. Ine şu mugallymlaryň ahlaksyzlygyna girýär. Pul alýarlar, aýlygyny alýarlar. Maňa näme şu 45 minutym geçse geçsin bu Ýaňky okuwçy bilim alyp bilýärmi, ýetişdirilýär, nähili ýetişdirilýär? O zat bilen hiç zat bilen işi ýok. Şam iň büýük ahlaksyzlyk çagany ine jahil ýetişdirmek, bilimsiz, akylsyz ýetişdirmek. Bu zatlaryň ine şu jahaletiň ýoklugy, ine şu empatiniň ýoksunlygy, soň akylyň ýoksullygy hemmesem ene şu okulda çaganyň 6 ýaşa çenli ine Sapar aga aýdyp geçýär, 6 ýaşda 6 ýaşa çenli kişiliğini kişiliği özleşýär çaganyň da. O öýünden başlaýar. Okuwa barynça, okuwdan soňky ine jahaletiň ýoklugy, empatiniň ýoklugy, akyl ýoklugy o okulda berilýär. Ýöne aşyry ego, ine doýmaýan göz, wyždan eksikligi o maşgalada. Maşgaladam nähili bir ene akylly bilimli bolsa, ýa bilimli dälmi, akylly, düşünjeli bir ene bolsa, çagasyna şu zatlary berip bilýär. Haýsyňyz başda? Leýla hanym size söz bereýin. Hawa, Ümide hanym dogry aýtdyňyz. Bizäni etnämizde ptiçka içinde i prezident bolup oturgan Nämizde ahlaksyz, ahlak ýoklugy sebäpli halkymyzam ahlaksyz. Ony ortuň gaýaky bolup ýürgen polislerimizem ahlaksyz. Düşünjesi ýok, bilimi ýok polislerimizi. Garaň, ýaňy aýtgan diýnam, şu kyza şuny diýip aýtgan eken, men seni gutgaraman diýip. Sen kimsen gutgaryp? Sen kimsen? Gutkarjak bolsaň halkyňy gutkar. Bütün halk halka giredi kyzlar. Hemmeçkem. Özüňi çagalaryňy gutkar. Bu ahlaksyzlykdan, bilimsizlikden dogry emesmi? Ana şu polis özi ahlaksyz. Osuna mana çagalaryny gelejekini Çagalaryny gelejekini düşünmeydi on adam şu polis işgärlerde. Hemmeçkem şundy bir gene umez. Hemmeçki polis işgärleri, MHM işgärleri, organ işgärleri özlerini çagalaryny gelejekini düşünmeýin durgan näler şolar. Ahlaksyz, terbiýesiz, bilimsizler. Çagalaryňyzy gelejekini düşüngeniňizde size halkyň tarapyna geçerediňizler. Hakyňyzy talap eterediňizler bizlere goşulyp. Bu prezident demek bize saýlagan bolsak, mysal üçin bize saýlagan bolsak bize oňa prezident bolduň, indi saňa bütün ýurtny saňa ynam etdik, osanam bize saňa ýa gazlany, näleni, neftlerini, hemme zatlaryny saňa tabşyrdyk, seni tuhumy täjiňe tabşyrdyk, osanam bizeni çagalarymyzy Bizeni çagalarymyzy gelejekini saňa tabşyrdyk degenlämiz ýok ahyr bu ýerde. Bize o gepni aýtmadyk. Ha bu bilimsizler, ahlaksyzlar, ogrylar şolar, ogry. Depemizde oturgan arkadag dep göterip ýürgenler düşünsin şuny ogrylykyny, bilsin şuny ogrylykyny. Sizleni çagalaryňyzy gelejeki ýoklukyny düşüniňler şuňa. Ýene bir zat aýtjak men uçuryberdim bu telefon gelip gelip. Ine şu. Alarman söz Ümide hanym. Aslynda ine prezidente dediňiz hemme zat ulara tabşyrmaly däl dediňiz dogry aýyp geçdiňiz prezident demek halkyň hyzmatkäri ýagny halka hyzmat etmek üçin şu kürsüde oturtýarlar ýagny halk saýlady diýýärler halk saýlan bolsa bu seniň halkyň baýlygyny ýa-da bir jemgyýetiň ýagny halk jemgyýeti ahlaklas ahlaklaşdyr dep oturdylan emesdir o. Jahil göje jahil goý dep ýaşlary. Halka hyzmat gerek. Halka hyzmat etmeli. Şuny aýtyp berin-de, ýadymdan çykmaýyn bir. Ýegenleri-de mine, ýegenleri bilen birge, tuhumy täji bilen birge halkymyza azar berediler. Halkymyzy, ýaş gyzlaryny Juwanlarymyzy, hoşroý gyzlarymyzy bize buzuberediler. Ýa. Bize ony, ony däp tabşyrmadyk oňa. Indi şu zatlar seniki bolady, bu zatlaram seniki, bizeni obşim gyzlarymyzy eti seniki, süňeki bizeniki däp tabşyrmadyk, ýurtny tabşyrmadyk bize oňa. Prosto eger çekgen bolsalar, kol çekgendirler adamlar saňa prezidentçilike. Mena çekmedim. Köp adam meniň maşgalamda öýümde hiç kim barmady saýlaw degen zata. Bize başga halkymyz çekgen bolsa çekgendir, lekin bu zatlary üçin kol çekmeýändir. Çagalarymy gelejekki seniki koluňda durady, ýenem bir zat, bilimsiz goý, ýenem bir zat dep çekmeýändirler. Sen prezident bolarsan, bizeni bary ýokumyza kararsan dep çekgendirler, kol çekgen bolsalar. Osunam, ine, halkymyz çagalary kesel bolsa, Ýenem bir zat bolsa, başga ýurtlarda kesel bolup galdy ine işlemeke gelip Türkiýede. Şuny näle aýtady-da, ýardam etiňle. Lütfen bizere ýardam etiňle men Türkiýe Türkiýeden hasta boldum. Ýene dagam bäka alyp geljek men çaga näme çagamy size ýardam etiňle ýurtdaşlar dep bizere ýüzlenediler. Şu ýerde işläp ýürgen kullara ýüzlenediler. Ne üçin şula prezidentimize ýa nätip durgan ýa ptiçka içindegi prezident dep seýlegen prezidentine ne üçin sygynmydylar? Arkadagym dep göterip ýürgen şundan ne üçin soramydylar? Ýardam et dep. Meni balam kesel dep. Ne üçin şundan soramydylar? Bu ýerde görünip durupdy. Prezident ýok bizerde. Bizerde döwlet başymyz ýok. Olaram znaçt seýlemegen ola. Şunuň üçin bilmidem, danymydam, şundan soramydam. Bir ne gerek bolsa, bir zat gerek bolsa ondan soramydylaram. A şuny ýokluky bu ýerde. Döwlet ýok, bizerde hökümet ýok. Men ony şuny düşünemän. Bolady sag boluň. Şurda jemledim sözümi. Arslan ildeş size söz bereýin. Ýa sag boluň. Neme şu taýda akyl ýoksullygy didde menem şoňa mysal getiresim geledi akylyň ýoklugyny. Biziň jemgyýetimizden düýbünden aýrylypdyrda şunuň ýaly meseleleri mysal getirjek. Meselem köp olanlar aýdady-da men jaýymy salsam didi maňa ýetýär didide. Dogan jaýyňyzy saldyňyz tamam nesip etsin ýaşaňda. Emma jaýyňyzy salandan soň näme etjeksiz? Soň näme iýip içjeksiz? E, jaýyňyz boldy-da, soň jaýymy gemirjeksiz, onuň betonynymy gemirjeksiz, näme etjeksiz? Pensiýaňyzam ýok siziň. O tapan puluňyzy hem zapasa goýmadyňyz dany jaý saldyňyz. Salan jaýyňyzda hem ýaňky islendik materialynda häzirki režimi gorap ýörenleriň paýy bar. Ýene-de şolary baý etdiňiz, öz jellatyňyzy. Indi şu taýda akyl, mantyk bar bolsa-da, meselem, jaýyňyzy salandan soň bar pensiýany hem geçiň-de, çagalaryňyz nirden iýip-içmeli? Olar nädip durmuş gurmaly? Olaram jaý salmak üçin siziň ýaly on ýaly on, on beş ýyllap daşary ýurtda aýralykçylykda ýaşap jaý edinmelimi? Şo bagtmy şo, durmuşmy, durmuşdan lezzet aldygymy şo? Şomy çagalaryňyzy gowy durmuşda ýaşadyp bilişiňiz siziň? Şu taýlarda akylyny, akyl diýende şulary mysal getiresim geledi-de. Soň ýaş çagalaryňyzy öýlentirdiňiz ýa durmuşa berdiňiz, diýelim gelim öýlentiren ogluňyzy öýlentirdiňiz, ýaş gelin alyp berdiňiz. Soň ikisini ýa birisini Türkiýä ugradyp, şo taýda işledip, ýaňky o taýda-da Şuň ýaly sözler geçedi-de, aý patrony izin berse gepleşmäge wagty bolady, bolmasa işläp ýürýän biriniň hyzmatçysy etmäge ýaňky ýaş gelniňizi utanmaýaňyzmy? Esasan kudalaryňyz de indi bizlerde şolaryň öňünde utanmysyzmy siz? Biriniň ýaş gyzyny alyp berdiňiz ogluňyza öýlentirdiňiz alty aý bir ýylam geçmedi başga bir ýere ýetimçilige ugratdyňyz. Bu siziň Ýaňky näme maşgalaňyzyňmy ad familiýaňyzyň abraýy dälmi bular? Bu siziň aşaglygyňyz ýaňky dälmi bular? Siz bu ýaş gelinleri başga biriniň öýünde hyzmat etdirmeye nähili dözýäňiz? Düşünip görmeýäňizmi ýaş ýaş gelin başga biriniň öýünde alty 24 hepdäniň alty gününi şolaryň öýünde ýatyp durup hyzmat ededi. Bu size kiçilik gelmedimi? O gaýnata bolup ýören ildeşler. Şuňa janym ýanady meniň şu zatlara-da. Bir nirdeki bir kirli polisiýa işgärinden çekinip ýaş gelinlerimizi ýaş ýigitleri şolara başga milletlere gulçulyk edip başga ýurduň milletiň ýurduny ösdürtirip ýürüpmiz. O patron izin berse telefonda gepleşedi. Patronyndan sowgat gelipdir. Öý şeýle bir janyň ýanady şu zatlara oturyp düşünip görseň. Biz şunuň ýaly bir aşak milletdikmi? O kirlije polisiýam bir obaňyzdan çykan bir süplügiň birisidir. Bolmasa şo şolar Gidip şo polisiýa işgäri bolmydy, mal mülküni satyp ýenem bir zat edip. Pikir edeweriň şolar ahlaksyz adamlar özüňiz gowy bilýäňiz tanaýaňyz ýaşlygynda görüp ulaldyňyz şolaryň köpüsiniň nähili adamdygyny. Gidibem şolaryň öňünde ikki bükülip salam beredilerde ýa öýüniň töründe ýedirip içirip goýardylar şo polisiýany siziň şolara hyzmat öňünde ezilip duranyňyz üçin ýaş gelinleriňiz Başga biriniň öňünde ýetim bolatana. O üç-dört ýyldan soňam o maşgalalar bozuldy. O men bir garyndaşym bar. Gürrüň bermesi aýypdyr, emma bilsin, tejribe bolsun dep aýda aýtma maksatda aýdamanda. Ýaňky garyndaşym o neme uly işgärleriň palowynymy, naharynymy bişirip beredi. Şolar keýp çeýes, keýp sapa zat görüp ýörende, a ogullarynyňam gyz gelinleri Türkiýä işlemeye geldiler. O birisi o bir köp wagt boldy, bir 7-8 ýyl boldy oňa-da. Soň bir zatlar boldy, bir zadyň sebäpleri bilen nämäniň sebebi bilen biljek däl, e, aýrylyşdylar bular. Indi şoňa diýesim geledi-de, hany seniň tanyşyň bardy, sen naharyny bişirip ber oturantyňa. A seniňem şo hyzmat eden adamlaryň eli bilen işsizlikde ulaldy. Işsizligiň esasynda galyp Türkiýäye geldiler. Ine seniň hyzmat eden adamlaryň eli bilen edildi şu problemalar döredildi de. Şuny goşasym geledi. Mene akylsyzlyk. O jaý saldy, jaýymy gemirsin soň. Jaýsyzmy ýaşadyk? Biziň ene biziň atalarymyz, enelerimizi ýat ýurtda başga biriniň öýündemi ýatyrtyryp, pul işläp bizi ulaltyryp bakdylar. Ýok, bu nerden çykdy munuň ýaly? Türkiýede işle gelip jaý salmak, Türkiýede işle gelip maşyn almak nirden kim moda etdi bu zatlary? Sag boluň. Sag boluň. Gaty gaty dogry gowy zatlar aýdyp geçdiňiz. Aziz ildeşim size söz bereýin. Aha. Menem şu ýaňky aýdylanlara diňläp otyryn-da. Indi bu ahlaksyzlyk hakynda gürrüň etdik-dä. Ikinji bölümi, birinji bölümde-de kän zatlar aýdyldy. Köp zatlar aýdyldy. Bu ahlaksyzlyk meniň görüşim bul, ýalňyş bolup biler. Hiç bir aýrylmaýan zat däl. Hawa. Hemme zadyň arkasynda iş bardyr, zähmeti bardyr. Şony etseň bolýa diýip pikir edýän. Sebäbi hany men indi şuny etdim, muny etdim, indi yza ýol ýokdur diýip bir zat ýok. Hawa. Psihologlara gidilýär-dä bu nemelerde. Adamlar käbir soraglaryň jogaplaryny tapman üçin psihologlara gidýärler-dä inim. Käbir meseleler, ýagny akyl saglygyny neme etýärler. Ýagny şonlar bile aýdyp geçýär-dä, hany bir adam özünden başga başga hiç kim kömek edip bilmez, ýagny özi düşünip ýalňyşyna, dogrusyna hasaplap, ondan soň şoňa ymtylyp, şoňa bir neme etse, öz ýalňyşyny bilip, ýalňyşyny düzeltmek üçin. Düzeldip bilýän, başga daşyndan hiç kim kömek edip bilmeýär diýip aýdýarlar. Ýagny diýjek bolýanym ahlaksyzlygyň ýaňky sanap geçen alty sanak çagymyzyň nemesi hemmämizde-de, ýagny Türkmenistanda bar. Hawa, bu diýmek hiç bir zaman ahlaksyzlykdan çykyp biljeris anlamyna gelenok, bu many gelmeýär. Bunuň üçin arkasynda bir sürü işler bar ýa-da özüni gelişdiren professor adamlar. Hawa, iş okaýarlar, kitap okaýarlar, gürrüňdeşlik edýärler, şuň ýaly özüni gelişdirýärler, özüne ýatyrym edýärler adamlar. Ýagny bizimde bu beýdip özümizi jahillikden çykaryp bilme mümkinçiligimiz bar. Hasam internetiň çagynda, internetiň nimetini ulanyp bilsek. Özümizi gelişdirip, özümizi ahlakly bir şahsyýet edip ýetişdirip bileris. Buram ikinji nemäni aýtjakdym. Aýal-gyzlar meselesinde meniň käbir siziň görüşleriňizden ýa garşy görüşlerim bardyr. Ýaňy aýdylyp geçildi-de, hemmesi ýadyma düşenok, ýadyma düşenden aýdaýyn. Aýal-gyzlar, hawa, erkek bakmalydyr. Ýagny bu tamamen ýalňyşmyka diýen sebäbi aýal gyz erkek aýal deňdir diýip diňe aýdyp geçmek bile bolanok muny durmuşada geçirmeli ýagny öz durmuşyňda hereketiň bilen hem görkezmelimika diýen. Hawa aýal gyzlaram islendige elbetde dogry ýerlerem bar çünki Kiçijik wagty gyzjagaz iň ulusy, iň güýçlüsi atasy diýip bilýärdi. Soň wagtyň geçmegi bilen soň ondanam güýçli, ne bilim, ýan ýoldaşy diýip, oň bilen durmuş gurýar. O-da neme etse, gowşasa diýeýin, soň ýani aýal maşgalanyň dogasynda bar diýeýin. Ýani her kimiň öz ýeri bar, hany erkegiň öz edip bilýän zady bar, edip bilmeýän ýeri bar. Aýny zamanda aýalyň edip bilýän we edip bilmeýän zatlary bar. Muny giňiş çerçewede almalymyka diýýän. Hawa, ýagny aýal-gyzlar isledigi ýerde isledigi adama durmuşa çykyp bilerler, ýagny o meselede. Esasy gaýnak ýaňky gürrüň edenlerimiziň esasy sebäbi netijäni gürrüň etdik-dä, aýal-gyzlarymyzyň düşen ýagdaýlarynyň. Esasy gaýnagy bolsa jahyllikden gelýär ýagny. Aýal gyzyň özüni gelişdirmesi gerek. Hany sen alyp bir galanyň içinde saklamak dansa bilimli edip daşarda gezsin, özüni alyp çykyp biljek bir derejede bolýar. Sen aýalsyň, güýçsüzsiň, sen öýde otur, daşaryk çykma, köçä çykma däl. Käbir zatlary düşündirmeli, meselem gyzyň bolsa ýa-da doganyň bolup biler. Oňa düşündirmelisiň. Düşündirip bilmek üçin hem ilk önce özüň bilmeli. Oňa. Ýani maşgala planyny etmeli, maşgala guran wagtyň. Eee, sen bir öýlenip dowam edip biljekmisiň? Çaga edip biljekmisiň? Buňa diňe iýmit däl, akyl tarapdan hem bir bilgi berip biljekmisiň? Oňa-da seretmelimikä diýýän. Ýagny bir ösen ýurtlaryň ösme sebäbi şu zatlaryň ince taraplarynda düşündigi üçin ösendir. Bizem birinji başda ahlakly bolmak üçin özümizi gelişdirmeli, özümizi tanamaly. Ýagny bu ýoldan gitmeli diýip neme etýän. Ýagny akylyň ýoly birdir diýip aýdylyşyna görä. Hawa. Häzirlikçe şunlary aýdaýyn. Sag boluň. Sag boluň. Ine, häzirki döwürde, ine, ýaňy aýdyp geçdik, alty ýaňky hastalygy dedik. Gaty bir näme zatlar-da häzirki döwürde. Ýöne, belki bir asyr mundan öň Amerikada gulçulyk döwründe ine bolup geçen zatlar, gullaryň üstünde edilen nämeler, zulumlyklar bolan. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynda diýe gulçulyk döwründe köplenç gullara şuňa meňzeş demir maskalary giýmek mejbur edilýärdi. Näme üçin? diýip ýazylan. Birinji, gullaryň miweleri, meselem, alma, ananas, apelsin, şeýle-de maňyz, şeker gamyşy we şuňa meňzeş iýmegini öňüni almak üçin. Ikinji, gullaryň özleriniň afrikaly dini aýdymlaryny aýtmagyny gadagan etmek üçin. Bu aýdymlar olaryň gozgalaň turuzmagyna we gul eýelerine garşy göreşmeye höweslendirýärdi. Üçünji, öz çagalaryna öz ene dilini öwretmegiň öňüni almak üçin, hemmelerem iňlis ýa-da ispan dilini öwrenmeye mejbur edilýär, edýärlerdir, edýärdiler. Kähalatlarda maskany giýmezden öň olaryň agzyny alma ýa-da esgi dykyp, öz sözle, söz sözlemegini doly öňüne al, alynýardy. Ine bu, belki 100 ýyl mundan öň bolup geçen şu gullaryň üstünde. Ýöne bizler hazyrky döwürde ine, ýagny bir näme dälim, azat adamlar dälim. Muň ýaly bir baskylar ýok bizleriň üstünde. Ýöne näme üçin bizler bu zatlara maruz galýas? Ine gürlemeli däl. Mysal üçin, agzymyza maska dakylan ýaly. Agzymyzda maska ýok, ýöne maska dakylan ýaly bolup näme edýäs-de. Aýtjak bolanymy düşündip bildim ýokmy? Näme üçin üstümizde basky ýok, basky ýok diýýärler. Asuda asman diýýärler. Ýöne bizler ine agzymyzda maska bar ýaly edip gürläp bilmeýäs. Çagalarymyza istediğimiz ýaly bir terbiýe berip bilmeýäs. Näme üçin diýende özümiz alyp bilmeýän. Ine bu 100 ýyl mundan öň bolup geçen, ýöne häzirki döwürde çagalarymyza istediğimiz ýaly ýetişdirip bilmeýäs. Ýasaklar goýulan, çünki toplum jahil. Jahil edip, ahlaksyz edip ýetişdirildi. Jahil edip ýetişdirildi. Ine şu şular hakynda aýtjaklaryňyz bar bolsa. Bar Umide hanym kärdeşlerimiziň hemmesi çykyp gitdi. Telefon nomerleri bar bar gep hawa çagyryp bilseňiz mikrofonyňyzy ýapyp çagyrsaňyz siz bir hili boldum neme. Hawa men köp geplänim üçin bir hili Bular gil edip çikiden ýaly boldy. Bagyşlaňlar ýenem kärdeşler. Neme? Mende uje bir 2 saat 2 saata ýaklaşyp otyrys şunuň üçin. Hawa, ularam işde bolany üçin şoň ýaly neme. Garaň men ýaňky Aziziň aýdan ýerine bir zat goşasym geldi-de. Soň siziň okaýanyňyza geçeýin. Aýal gyzlar özüni gelişdirmek gerek didi. Hawa hakykatdanam dogry özüni gelişdirmek gerek emma aýal gyzlaram özüni gelişdirmek üçin ilki bilen wagt gerekdir. Wagty wagtyem biziň ildeşlerimiziň garny doýurmak garny doýurmaya ýeterlik pul işlemek üçinem wagtlary ýokda. Şonuň üçin özlerini gelişdirmek gaty gyn hem zor geledi. Özlerini gelişdirmekde-de bir hili nähili diýsem ýalňyşam görediler. Wagtym ýok, o bu diýip bahana hem edediler. O taýlaryny hem aýdyp geçmek dogry bolady. Soňam özüni gelişdirmegi gelişdirmek üçinem bular gelişdirmesin diýip ýaňky jenaýatkär toparyň adamlary öňüni alyp dur. Bularyň öňüne böwet bolup otyr. Nähili ýollar bilen meselem ine TikTokda bola ýurduň meselesinden başga müňünji meseleye ünsüni çekip her hili ýollar bilen özüni gelişdirmeginiň öňüni alyp duran marginallarmy ýa şonaka bir. Tarakan otdeliňkiler barda. Olaram içimizden çykan namart dönükler-de esasanam. Şolaram aýal-gyzlarymyzyň öňüne gelişdirmesiniň öňüne böwet bolup otyrlar her hili ýollar bilen. Belkim ol samsyklar häzir gaty görse görerler, görsün. Emma edip duran işiniň nämeye zyýan beretanyna, nähili zyýan beretanlyklaryna akyly ýetmän oturandyr, bilmedim. Şu zatlar aýal-gyzlarymyzy özüni gelişdirmeye hasam böwet bolup otyr. Ondan soňam ýene nämeler diýjekdim. Bu öňüni alyp oturanlar hemişe-de ýaňky polisiýa işgärler barda esasanam gorky salyp gorkuzyp bularam güýç ulanadylarda. Çünki özleri güýjüň täsiri bilen şu işe gelendir ýenem bir zat ede durandyrlar. Garaz bular güýje düşünedi. Bular güýç görmese ýaňky Bizleri halky hasap eden ýok. Bular äsgermezlik ede gelip oturan halky. Halkam güýç görkezen wagty bular hemmejigi toplanyp, ýaňky Siriýadakileriň Başar Asadyň neme gorakçylary gaçyşy ýaly bularam Garagum çölünde müňlerçe bolup gaçarlar aly. Şu kaçyp kaçyp gezerler bular entek duruň. Bulara kime güýç görkezip kimi goramalysyny şonda düşünerler. Şoňa çenli düşünmez olar. Bize de ki ýaňky polisiýa işgärleri diýjek bolaman. Indi Ümde hanym ýaňky aýdan nemäňiz barda gullary sessiz ýaşadypdyrlar. Sessizligini Sessizligini obespeçit gelipdirler-de şo ýaňky nemeler bilen eski trýapkalarmy nemeler sokup agzyna sokan bolsalaram gullaryň aýdymlaryny eşitmezligi üçin serediň aýdymyny eşiden wagty ýaňky egelerine garşy çykypdyrlar-da gul eýelerine. Aýdym aýdylmazlyk üçin maska dakylan. Hawa. Garaz, näme bar bu taýda? Edil bizdäki boluşy ýaly. Bizde-de näme şeýdip otyrlar? Sessiz ol, sesiňi çykarma. Bu näme diýmek bolady? Diýmek, bular sesden gorkýar ekenler. Ses bolsa, ýaňky režim titreýär, režim gowşaýar, režim ýykylyp, ýaňky režim sökülmäge başlaýdy-da. Pikir edip görüň, boltdan demirler, demiri Aýak ýasaýan bolsalar boltdan toplap toplap goýan bolsa şo boltlary söküledi sessiz seslik bilen. A bizeriem ýaňky meňzeşlik ýeri sessizlige iteredilerä bizeri mena sesiňi çykarma otur imsim ýok edediler diýip. Bolýa ýok etsinler birini ikini ýok ederler haýsy birini ýok edip ýetişediler haýsy birini ýok etmege güji ýetedi şularyň ildeşler. Men serediň gullar bilenem Bu 100 ýyl mundan öňki diýdiňizde Umide hanym häzir bilmedim. Bu tejribe bar eken. Bizerdekilerem şu şu priýomy gaýtalap otyrlar. Sessizligi obespeçit etmek bularyň iň uly bir nemesi. Şu sessizligi obespeçit edip bildimi dolandyrabermeli bu halky sömürebermeli-de. Serediň. Şoňa geledi. Sesden gorkýan ekenler. Näme üçin? Ses ses bolsa Ýaňky gürleşip başlajaklarda bular. E şo wagty aýdymdan gorkupdyrlar. Serediň häliki bular syýasy düşünjeden zatdan gaty uzak ekenler. Şo wagtky gorky sessizlikden aýdymyndan eken. E häzir bolsa nämeden? Internetden ýani bizdeki ýagdaý. Bize hem interneti çek çekseler ene şu aýdyp oturan zatlarymyzy eşitjek diňlejekler-de halkymyzam. Aýaklanjak. Režimi ýykjaklar. Şu sessizligi obespeçit etmek üçin hem 100 ýyl mundan öň hem şu taktigi ulanypdyrlar-da. Kän bir baglanyşdyrybam bilmedim. Dogry, ine şu sessizlik ulanypdylar, ine gürleme diýerler, ine bizleriň enelerimiz bizeden ulular gürleme sesiň çykmasyn diýerler. Näme üçin diýende şulary häzirem bar şu zatlar ine beş maýmyn sindromy bar. Yani araşdyryp gören bolsaňyz şu wideolaryny diňleýän bolsaňyz 5 5 maýmyn sindrom. 5 maýmyn sindromy näme bolýar? Ine 5 sany maýmyny goýýarlar. Soň ýokarýan bir banan goýýarlar. Ýaňky bir sany maýmyn maýmynyň akly ýetmeýär. Sadece garnyny doýuzmak üçin gidip ýaňky banany aljak bolýar. Şu banany aljak wagty üstüne galan 4 sany maýmynyň üstüne sowuk buzly suw goýulýar. Soň ýaňky ikinji maýmynam bu ýaňky maýmyna ýokardan banan aljak maýmyna urýarlar. Ýaňky galan 4 maýmyn. Soň ýene bir sany maýmyn gitip Ýaňky ikinji maýmyny gidip aljak wagty ýene üstüne buzly suw goýulýar. Soň bular bir-birini urup başlaýarlar. Soň ýaňky bir sany maýmyny aýyryp, täze maýmyn getirýärler. Täze maýmyny hiç zatdan habary ýok. Ýani ýene baryp şu banany aljak bolýarlar. Galan dört maýmyn täze gelen maýmyny ulam üstüne suw guýlany üçin bilýärler şu häzir baryp banan alsa bular daýak iýjegini ýaňky sowuk üstünden sowuk buzly suw guýuljagyny bileni üçin täze gelen maýmyny tutup urýarlar. Ine şu izli-izine dewam edýär-de bu ýaňky täze getirip goýýarlar, köneni aýyrýarlar, täze maýmyn getirýärler. O köneler soň täze maýmyn banan aljak wagty daýak urýarlar. Näme üçin diýende bilýärler, hazir üstünden gaýna ýaňky sowuk suwuň guýuljagyny. Ine bizerdem şu. Bizler ine bizlerden öňkiler ine ata-babalarymyz, enelerimiz şuny ýaly ýaňky sowuk suw dälim, üstünden guýulyp guýulyp ine gürleseň içeri atarlar, gürlemeli däl, seni ine jezalandyrarlar dep şunuň ýaly daýak iýip ine üstünden buzly suw guýulyp gelen ine şu waka çenli häzire çenlem bizler ine şuňa gürleme sesiň çykmasyn sesiň çyksa içeri atjaklar ine hazir ine täze nemeler owadan depe bilen gorkuzýarlar owadan depe atarlar dep ine haziraçam şu zatlar dewam edip gelýär gorky sindromy ine şu beş maýmyn sindromyndan ine gorky sindromynda hazir dewam edip gelýär şu zatlar ine şu toplumy gürlemeli däl Agzynda ine şu gul ýaňky Afrikanyň gul döwründe, e, Amerikanyň gulluk döwri, gul döwründen häzir bu wagty maska bar eken, ýöne häzir maska ýok. Ýöne maska bar ýaly edip agzyňy e, açmaly däl, gürlemeli däl, sesiň çykmaly däl. Şuny ýaly edip gelýärler. Hawa, Ümde hanym. Ýaňky 5 sindromyny aýdyp berdiňiz-de maýmynyň. Indi şo taýda hem serediň, birinji sowuk suw guýlan maýmynlar uje iki-üç gezek degişdirilen maýmynlar şo ýerde soňkylary-da uje hiç üstünden suw guýulmadyk maýmynlar. Emma şo düşünjesine goýlupdyr-da, sessizlige etmeli däl, ýaňky Banan almaly däl. Banan almaly däl, owa şoňa ýapyşmaly däl. Serediň, şu taýda-da özüniň içindäki maýmyn bilen ýaňky maýmyny gorap otyrlar-da. Banan maýmyny, banan banany gorap otyrlar maýmyn bilen. Şo maýmyndan. Bizdäki hem edil şo ýa mene. Şu taýda aý getirjek olatan ýerim özümiziňkiniň eli bilen özümizi taýaklady otyrlar-da. Iň obidnyý ýeri şu taýy. O özümiziň içimizden çykanlar bilen öz ýurdumyzdan aýyrdylar. Öz maşgalamyzdan aýyrdylar. Özli özümiziň içinde türmeye basdyryp otyrlar. Bir-birine ýaňky podlyanka edip türmeye basyp, ýoguna ýanyp, gyryp, urup, zaýalap özümiziňkiniň eli bilen edilip otyr. Ine şu taýy iň gynaldyryjy ýeri-de. Şony getirjek boldum. Soňam serediň öz çagalaryna ene dilli bilen öwrenmezligi neme bu zatlar diýdi-de. A bizde-de şonuň üçin mene türkmen dili ýa öz dilimizde nemeler mekdeplerde bilim ýokdur. Meňzeşligi bar gerek. O öz ene dilinde gürlemezligi ýene bir zady gadagan edipdirler. Ine bizde hem öz dilimizde bilgi ýok, sözler ýok. Men dogrusyny aýtsam, nemeni ýaňky samymyýet, soň millilik şu düşünjeleri men daşary ýurda gelip soň eşidip gördüm-de. Aziz siz eliňizi galdyrdyňyz ýeter men size sözi geçirip oturtman prosta işde bolanyňyz üçin geçirip otyryn. Siz Soň ýaňky millilik dediňiz, samimi dediňiz, ine şu ahlaksyz sözünem bilýäňiz, bilýärmidiňiz ýurduň içinde? Men-ä bilmeýärdim. Ine bäriýe gelen soň zatlaryň bolup durýan zatlary bilýän, ýöne adyny bilmeýärdim şu zatlaryň. Ine ogurlyk, ýalan sözlük, ýagny kamu, ýagny malyny çalmak, ýagny milletiň, halkyň hakyny ýagny baýlyklaryny çalmak, ogurlamak şu zatlary bilýärdim, görýän, ýöne onuň adyny bilmeýärdim. Ine bäriýe gelensoň adyny öwrendim, ahlaksyzlyk eken. A menem, menem edil şonuň ýaly ahlak sözi, medeniýet sözi, millilik sözi, milliýetçilik diýip eşidetdim, ony bilýärdim. Ony ýaman düşünje diýip düşünetdim. Galan sözleri bilmitdim, ahlak, medeniýet, millilik, soň ýenem o samymyýet. Liýakat bu bu sözleri eşitmedim menem. Hiç bilmitdim. Dogrusyny dogry aýdyn. Aziz ildeşimiz size söz ber. Ha. Hawa, menem bilemokdym Türkmenistanda wagtym. Sözleriň hiç birisiniň manysyny-da, ulanylyşyny-da bilemokdym. Ýani hemmämiz şo bir ýurtdan çykyp gaýdanymyza görä, üstümizden şo bir eksperiment geçirildigine görä bilemizok. Bärä gelip öwrendim. Hatda käbir ýurtdaşlarym şeýle pikir edýän bolup biler. Men aňyrda wagtym özüm şeý neme pikir etýärdim. Aý men edip bilmeýän, başarmaýan. Başarnyksyz men, başgalar edip diýe men edip bilemok diýip pikir etýärdim. Daşaryk çykandan soň gördüm bakdym mende problema ýok eken, başga ýerde eken problema. Bu da meni şu zatlary neme etmäne iterdi-de. Araşdyrmany, öwrenmemi iterdi. Soň ýaňky dil nemesine geljek bolýanda ýaňky amerikanlar 100 ýyl öňje koloniýalaryny nädip Ony kolonizasiýa etmişler. Dil nemesine üns çekjek bolýan hakykatdanam şo wagtam dil nähili önemini şu ýene bir gezek gözler öňüne serýär-de diliň önemini. Diliň nähilek näçe baý bolsa şonça ýani adamyň haýwandan tapawutly ýeri zaten dilde. Ony hemme kim bilýändir. Diliň önemini şo wagtam gepleşmesinler öz aralarynda öz dilinde käbir zatlary neme etmesinler planlamasynlar diýen maksat bilen neme etýärler ýani dili neme etýärler. Başgadam siz aýdyberiň ýenedem ýadyma düşende elimi galdyrjak. Sag boluň. Hawa Gaty gowy zatlar aýdyp geçdiňiz ýaňy başynda näme etdim-de bir sany wideo goýjak dedim ine ahlaksyzlyk dedik. Iň baş ahlaksyzlyk ine hökümetde şu sebäplerini iň başy dedik. Ine ösen döwletlerde ahlaksyzlyk etmeye ýol bermeýärler. Ýagny ine Skandinawiýa ülkelerinde köprägem şuň ýaly zatlar köp näme edýärler-de, hökümet, ýönetim şu zatlara mümkinçilik bermeýär. Işleýän demek partiýa nämeleri bar, mysal üçin, syýasetçileri bar. Şu ýerde bir sany wideo goýjak hazir. Şu ýerde sessiz wideo gaýtalanjak-da, men şu ýerde ýazylan zady okap geçeýin. Soň şuňa özüňiz düşünjeňizi aýdyp geçersiňiz. Bir gün diýe bir Demokrat partisi diýe bir minut. Bir gün İsveç Demokrat partiýa lideri Mana Şahlin marketde alışveriş yaparken gözü Toblerone çikolatany ilişdi. Piramid şeklinde ve meşhur çikolatalardan bir tane diye 10 ýewroya ödeyerek marketden çykdy. Ancak birkaç hafta maliye müşteriler kapısına dayandy. Sebäp Çikolatanyň önemsini döwletiň berdiği kredi kart ile alynmyş diye. Kredi kart ile aldy. Döwletiň berdiği kredi karty almyşdy diye. Bu olay diye dünýä syýasy ahlak taryhyna geçen Toblerone dawasynyň başlatdy. Şahlin ýani bu Kredi kart döwletiň kredi karty bilen alan diýýär. Men diýe ýani bilmeden aldym diýe bu zaty diýe. Bilmeden aldym diýe. Ýaňky çikolata 10 10 ýewroly çikolata soň döwlet üstüne çünki ýani buhgalterler diýe maliýede şeyleri. Soň şu defalarça diýe mahkemä çykyp suçsuz bolanyny diýe düşündirip berdi diýdi. Şundaýam diýe şu ýaňky 10 ýewrony prosenti bilen töleýän, prosenti bilen töleýän diýe. Ine şu ýerde soňunda fazlasy ile birlikde geri ödemekde jezalandyryldy diýe. Adalet işte böyle işler muasir medeniýeti seýesinde çykan we her ülkede işlemesi dilegiyle diýe. Ýagny ahlaksyz ahlaklyny ahlakly bir ülkeniň nämesi-de şu. Ýa adaleti. Ýagny geçen bir Arslan ildeş ýadyňyza düşen bolsa bir sany Snickers şokolad hakynda aýdyp geçendik. Ine bulam Toblerone dawasy dep taryha geçen. Isweç bir haýsy partiýa Demokrat partiýanyň lideri diýe. Ine şu hakynda düşünjeňizi aýtsaňyz. Snickers geçen bir Snickers şokolady hakynda aýtdyk. Bu gezem Toblerone şokolady 10 ýewrony. Prosenti bilen üstüne tölän, ýagny ýalňyşlyk bilen marketde döwletiň kredit karty bilen alnan şokolad hakynda aýdylady-da. Ine bizlerde ine kamu maly, ýagny döwletiň, halkyň puluna nämeler edip ogurlap, näme edip ýörýärler. Ine näçe birnäçe gezek aýdyp geçdik. Wezipeli adamlaryň maşgalalary, çagalary daşary ýurtda okaýar, maşgalasy Ýewropada daşary ýurtlarda öýleri bar. Ýa kimiň hakyna şu zatlar edilýär? Näme aýlygynam edilýär şu zatlar? Aziz ildeşim size söz bereýin. Bir sany 10 ýewro üçin şunuň ýaly adalata çekilen bolsa, onda bizeniňkiler näme bolmaly? Aslynda bärde mesele on ýewroda däl, mesele ahlakda hany meselem köçede barýarkan maşyndan ne bileyim çöpüňi musuryňy diýeýin-de şokoladyň bir daşyny ýere zyňsaňam ahlaksyz diýip neme etýärler-de. Şimdi onlaryň milletleriň ahlaksyz tanamy bilen biziňkiler bir däl ony diýmek isleýän. De asyl problema şu on ýewroda däl elbetde ýurduň hazynasyndan on ýewro gitse Zaten neme bolmaýar. Hiç zat bolmaýar. Ýani hiç bir zyýan çekmeýär. Aslynda bu taýda diýmek isleýän zatlary ýurduň hemme zat nemeden başlaýar. Astajykdan başlaýar diýen ýaly-da ýani o ýalan gepleýänem bir bada ýalan geplänok, ýawaşlykdan kiçijik-kiçijik ýalanlardan soň ulalyp gitýär. We hemme zat şeýdip öwrenilýär, endik edilýär ýani. Ýurduňam bir gün on ýewro alarsyň, ertesi ony edip görer, muny edip görer, şuňa başdan ýol bermeli däl. Başdan kesseň, hawa, hemme kimiň gözüne göz edip, hawa, şuny jezalandyran wagtyň, soň indiki arkasyndan hem etmek isleýänleriň böyle bir neme bilen garşylaşjagy, jeza bilen garşylaşjagyny bilýärler. Ýagny kanun budur. Bu kanuny bir-de birleri edip beren däldir, elbetde özleri edipdirler. Şu zatlara düşünip edipdirler. Ýagny asyl biziňem maksadymyz, ýagny biziň gurujy mejlisiň, täze Türkmenistanyňam esasy maksady şu ýerde halkyň düşünip özi etmesidir ýagny şonuň tarapdary bizler. Oňa biri edip berende özüňki ýalak neme edip biljeklermi diýer-ä Sapar aga. Özüňki ýaly ulanyp biljeklermi diýip aýdýar. Elbetde özüň etseň, özüň gursaň, düşünip guranyň üçin sen ulanybam bilýäň-da diýmek bolýar. Oňa birem ýenedem bir zat aýtjakdym. Siz dowam etdiriberiň ýenedem aýtjak. Hawa, Umyda hanym, ýaňky on dollara ahlaklyk ýerleri barda. Şeýle men şeýle bir mysal getirip ýakynlatjak bolaýyn. Meselem, mene bilimli adamlarymyz bir wagty belli bir derejede bilimi bilimliräk adamlar bardy, dogry dälmi? Döwlet düşünjesinden hem belli bir oň ýaly bir güýçli bolmasalaram belli bir derejede bar ekenler-de. Diýelim menä öňler normalnyrak bir bilimli mugallymlar bolupdyr häzirkilere seredende-de. Şolar garrady, pensiýa çykdylar-da. Şolaryň ýetişdiren ýaňky okadan okuwçylary müňlerçe desegem ýalňyş bolmydy-da. Ha şol adamlar häzir çykyp bara häzirem diri içinde diriler garraýandyrlaram dili sözi ýerindäki ýaňky pamitini ýatkeşligini ýitirmedikleri içinde köpdür öňkilerden. Emma hiç birisi çykyp şu zatlaryň öňüni aljak bolmadylar, şu zatlary dile getirmediler. Meselem ýaňky ýaly On dollar ogurlyga tutdular hazir şolar normal adamlar düşünmese hem şolar belli bir prosentini görüp biledilerde meselem ene nähili desem bilim ugry ýykyldy Türkmenistanda muny günden güne pese gaçyryp munuň zyýany bar gelejekde 3-4 ýyldan beýle bir zyýany boljak 10 ýyldan has beter boljak şular belli bir prosentine çe görkezip bilen bir Söz baýlygy hem, akyly baýlygy hem ýeterli derejedäki adamlardy-da, şolar dile getirmediler. Şolar diýmedi, häzir on dollarlyk zyýan ýetirip otyrsyňyzlar. Ertesi güni soň bu 200 dollar boljak. Bir sagatdan soň bu 1000 dollar boljak. Ýene bir sagatdan soň 100 mün dollar boljak diýip, şunuň ýaly zererlere bir baha kesip dile getirmediler-de. Mene ahlaksyzlyklar şu taýda. Ýaňky şunuň ýaly 10 dollary şunuň ýaly dile getirip, şolar ýaňky aýdyp, şu zatlaryň jezasy wagtynda berilmese, ýaňky suda çekilip, gaýta-gaýta sorag-jogaba çekilip zat edilmese, şol on dollar ertesi güni başga ýene biri gaýtalajak. Bu bu gezek ýüz dollar bilen gaýtaldy, üçünji gezek 1000 dollar bilen gaýtalanjak başga bir adamlar. Emma şu gaýtalanjak-da gaýtalanjak. Şuny bir gezek on dollarda öňüni aldylar, şo gaýtalanmady. Şu on dollary Nädip gaýtalady meselem? Ýalňyşlyk bilen gaýtalady. Nähili ýalňyşdy? Ne haýsy wagtda ýalňyşdy? Açdymy o adam ýalňyşan wagtyda meselem aňymy gaçdy aç adamyň da. Şonuň ýaly meselelerine çenli ince ince düşünip soraga çekilip owa bar bolupdyr ýalňyşypsyň owa neme edipsiň. Şo ýalňyşanyňa hem seretmezden ýene-de üstüne jezasyny ştrafyny töledipdirler-de. Gaýtalamazlyk üçin, bu hem ýadyndan çykmazlyk üçin. Ene döwletiň bir işlemeli, döwletiň etmeli funksiýasy şu ahlaklylyk munuň içinde. Bu ýerde liýakatam bar-da belli bir derejesinde dogry dälmi Umyda hanym? Çünki beýleki şu işleri alyp baryp oturan ýaňky on dollary agtaryp oturan, agtaryşdyryp sebäbini Bu zatlary görüp biljek adamlar liýakatly adamlardy-da. Bizde şo işler edilmedi wagtynda. Bilimi pese gaçyryp otyrsyňyz diýip bir mugallym, bar mugallym diýmeýli, şkol direktory çykyp aýtmady-da. Pagtaýa goýarmak gowy zat däl çagalary diýip bir direktor aýtmady mekdebiň. Ýa şunuň ýalyrak baglanyşdyryn dedim. Adalat Adalatly bir ülkede, ahlakly bir jemgyýeti ahlakly ülkede ýaňky ýaly zatlar bolup geçýär. Ýagny on ýewrony, ýaňky Aziz ildeşimiz aýtdy, on ýewro bilen hiç zat bolmaýar, dogry, hiç zat bolmaýar, ýöne adalat işleýän ülkelerde ýaňky zatlar bolýar, ýaňky görüşümiz ýaly on ýewro üçinem näçe gezek suda çekilen, soň yzyndanam özüniň jenaýat işlemeýänini Ýalňyşlykla bolanyny aýtsaýam, ýene prosenti bilen şu on dollary yzyna gaýtaryp aldylar. Şunuň ýaly bolmaly, adalatly bir ülke, adalatly bir döwlet. Şony etmeseler Umyda hanym serediň. Ýa-da haýsy ýurtda bolsa hem-de şolarda diýjekler ki, bizeniň döwlet sistemamyz ýa-da näme diýler zboý beratan diýin-de meselem. Işlän ýok. Çarhyna zyýan deý oturan munuň diýen düşünjeler gelmezligi üçinem, hakyky döwleti döwlet edip görkezmesi üçinem şo ýaňky işler alyp baryl oturanda, ştrafyny töletmek, ýene neme etmekle. Ine bu döwletiň döwletdigini subut edip otyrlar şo eden işleriniň üsti bilen. Bu aslynda dogry zat, bolmaly zat bu. Men şeýle düşünýän. Bizde döwlet Çarh dediňiz-de, bir näme bolsa çarh aýlanan wagty bir sany dişi döwülse hem çarhyň aýlanmasy gynlaşýar hem bozulýar. Ine bizlerde hem ine şuň ýaly bizlerde köp ýaňky çarhyň köp dişleri döwülen. Şonuň üçin hem aýlanyp bilen ýok. Aziz ildeşim size söz berin, uzak tutmaýaly. Köp uzalyp gitdi. Bolýar. Menem şu ýaňky nemäni aýtjakdym, hany ösen ýurtlarda düzgüni, tertibi-de bardyr. Hany işe gelen wagty şol nemäniň, deputatyň işe gelen wagty özüniň wezipeleriniň barlygyny görkezýär-de. Şo wezipelerinde mysal üçin şo karty diňe kamu üçin ýagny neme üçin, iş üçin ulanyp, şahsy nemesi üçin ulanyp bilmeýär diýip gol çekilip ýa-da düzgünnamasynda ýazyklydyr, neme edilendir, jezalandyrylandyr. Ýöne ýalňyşan adam jezalandyrylýan bir kanun ýok aslynda. Ýöne bir işe gelen wagtyň iş bereniň we iş edeniň özüniň düzgün tertipleri bar, sözleşmeleri bar. Şonlara gol çekenden soň şonlary bozarsaň jezalandyrylýar. Ýani o taýsyna-da dikkat çekmek isledim. Dogry, dogry. Ildeşler köp köp sag boluň. Indi şu gepleşigimizi jemlesek, näme bolup çykyberdi? Ine ahlaksyzlyk Sadaja zenan maşgalanyň giýen ýubkasynyň razmerine däl ýa-da bir sany zenan maşgala jemgyýetde bozulany bilen ahlaksyzlyk diýilmeýärmiş. Ýaňy ine birnäçe sebäplerini aýdyp aýdyp düşündirip geçdik. Ondan ýaly araşdyrsaň köp ahlaksyzlygyň sebäpleri, çeşitleri däl. Şular bilen ybarat dep näme etdik. Köp zatlary aýdyp geçdik. Ahlaksyzlygyň sebäplerini, netijelerini. Arslan ildeş siz eliňizi mi galdyrdyňyz aýtjak zadyňyz barmydy? Bolmasa bir sany bir ýazgy bilen jemlejek bolýan. Izraýylyň beşinji premýer ministri Golda Meir aýdan zatlary bilen bugünkü gepleşigimizi jemläli diýen. Golda Meir islendik döwleti beýik etmek üçin näme teklip etdi? Sözleri, Eger-de siz ogullary we gyzlary yzyna dolanýan, diňe tomus dynç alyş döwründe daşary ýurtlara gidýän geljegi üçin howply bolmadyk bir döwleti gurmak isleýän bolsaňyz, diňe şu iki ädimi ätmeli. Birinjisi, korrupsiýany watan haýynçylygyny deňäň. Korrupsiýany amala aşyrýanlary weýran ediji wagşylar bilen deň derejede hasaplaň. Ýedi nesle çenli jogapkär ediň. Ikinji, üç hünäri iň ýokary hak töleýän we hormatly hormat goýulan derejä çykaryň. Olar, harbylar, mugallymlar we lukmanlar. Üçünji, Iň esasy zat, işläň, işläň we ýene-de işläň. Sebäbi sizden başga-da, sizden başga hiç kimi sizi goramaz. Sizden başga hiç kim sizi doýurmaz we siziň ýurduňyz diňe size gerek. Başga-da hiç kime gerek däl. Bu zatlar diňe bir söz ýa-da şygyr bolman, sizi siziň durmuşyňyzyň bir böleginiň bölegine öwrülende, şonda siz maksadyňyza ýetdigiňiz bolar. Ysraýylyň beşinji premýer-ministri Golda Meir. Ine, şu zatlar ildeşlerimize okap bereýin dedim. Sadece biz ýany, biz edip bileris bu zatlary. Bize başga hiç kim gelip kömek edip bilmeýär. Umyda hanym, geliň bu gepleşigi üçünji bölegine hem bölelim. Çünki munuň üstünde okaýan zadyňyzy hem biraz zat etmesek, üstünde durup geçmesek ýerlikli bolmaz diýip pikir edemen. Eger wagtyňyzlar bar bolsa sizde. Hawa, men ýaňky aýdan ýeriňizde ünsümi çeken ýeri Ikinji ýeri bardy. Harbylar we mugallymlar lukmançylyklardy diýýär, şo hünärleri ösdüriň diýipdir-de. Näme üçin bu taýda polisiýa ýok? Serediň. Bu diýmek, bu tejribe öňden hem bar eken. Näme tejribe? Ýaňky polisiýalardan bir peýda ýokdugyny öňden hem bilipdirler. Şonuň üçin şu taýda polisiýalar ýok. Tersine harbylar bar, mugallymlar bar, lukmanlar bar. Elbetde bular üçüsi bu üç hünär, üç bu üç birlik neme iň esasda öňde duran zatlaryň birisi bolany üçin ýazypdyrlar-da. Hawa, bu harbylar neme kim polisiýa işgärlerinden peýda ýoklugyny öňem bilipdirler. Şonuň üçin hem ýok ildeşler. Sebäp näme etdi olar? Diňe adam gorkuzyp ýöre. Esasan hem bizdekileri. Peýda getirdim bir önümçilik etdilermi? Ýok. Bir ýer agdaryp, bir ýer köçäni arassalap süpürdilermi? Ýok. Näme etdiler gelejegimiz üçin, çagalar üçin? Polisiýa işgärleri näme etdiler? Men olary ýigrenji edip görkezjek bolam ýok. Olar özleri öz-özüni ýigrenji edip görkezdiler 30 ýyllap. Polisiýanyň görewi başga, bularyň edýän işi başgadyr. O şonuň üçin näme diýjek bolýan, ýaňky mugallym bolsak hem bir liýakatly, ahlakly mugallym bolalym, lukman bolsak hem ahlakly boljak bolup jan edelim, harby bolsagam ýaňky polisiýanyň öňünde ýazylyp ýatýan Bir mertebesini gorap bilmeýän harby bolmaýalym dep diýjek bolýanda, soňam ýenem üçünjisinde-de işläň, iň esasy zat işläň, işläň diýip geçipdir. Bu taýda işlemeli diýse biziň ildeşlerimiz häzir diýjekleri bardyr-da içinde belki bizler näme iş edip ýörüs, bizem işläp ýörüs-de diýip-de. Ýok ildeşler, işlesek öz ýurdumyz üçin işlemelidir. Musur daşasagam öz ýurdumyzyň musuryny daşaýalym, çünki bu arassa köçeden, arassa howadan biziň çagalarymyz dem aljak, biziň nesillerimiz ýaşajak o işleriň içinde. Ondan soňam işleň diýende ýene agyr iş göz öňüňize gele durandyr. Owa. Bu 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 iş etmeýem adam gerek, agyr iş etmeýem dogry. Emma iş diýende ýaňky medeniýetleşmek, bilim almak, soň näme bar ýenem? Garaz bilimi ösdürmek bu bu ugurlarda hem işlemelidir-de. Bu işler şonuň ýalydyr. O ýurdumyzy goramak her birimiziň borjumyz. Bu hem bir işdir. Şoň ýaly ýerine üns çekjek boldum. O Ayşegül hanymam gel geldi begendim geleniňize. Şurada tamamlaly isterseniz bunu ýene bir e, gepleşikde bu aýdyljak zatlar köp bu. E, Goldmeir diýen e, Israiliň 5-nji premýer ministr diýe aýdylan zat e, şu ýazgylarda köp zatlar e, näme etse bolýar, gürrüňdeşlik etse bolýar. Başga bir tema alaly muny. Şurada tamamlaly isterseniz. Ildeşlerimize hem işi bardyr, benim hem işlerim bar. Ildeşler, e, şurada jemläli köp köp sag boluň geleniňiz üçin. E, gaty gowy zatlar aýdyp geçdiňiz. Ýani göz ýetirdik. E, ahlaksyzlyk sadece e, zenan maşgalanyň üstüne atylmaýan e, ahlaksyzlygyň birnäçe çeşitleri bar eken. Şulara göz ýetirdik. Şurada aýdyp düşündirdiňiz. Her kim öz düşünjesini, pikirini aýtdy. Köp köp sag boluň. Ýani bizleriň e, zenanlarymyza ahlaksyzlyk dep, ýani jemgyýetiň içinde ýüz gara etmeli däl. Muňa e, bizlerem ýol bermeris. Ine taga guramasy Ondan soň e, şu zatlaryň öňüni almak almak üçin şu zenan maşgalalarymyza şu zatlary ýüz gara etmemezlik üçin e, ahlaksyzlyk adyny eýe bolmamaslyk üçin ine şu guramama guramamyzy üstünde işläp bir ara toplap e, gymmatly wagtymyzy aýyryp şu zatlary e, gürrüňdeşlik edip edip berýäs. Mundan soň ine birnäçe gezek aýdyp gepleşikler etdik. Soňam TAGA guramamyzyň maksatlary hakynda okap berenim bar. Näme maksat bilen guruldy TAGA guramamyz. Öňümizdäki meýilnamamalar, meýilnamalarymyz hakynda okap berdim. Indi mundan soň ýuwaş-ýuwaş şu zatlara geçeris. Täze Türkmenistanda nämeler TAGA guramasy nämeler geçir Näme barjak şu gürrüňdeşlikler geçirer soňra. Sag boluň. Bolsa goşuň bolmasa hem şu ýerde jemläli. Sizlere erkek kardeşlerimiz bizleriň guramamyza gelip, bizleriň ýanymyzda durup, bizleriň bizlere arka durup, zenanlaryň ýanynda duranyňyz üçin size hem köp köp sag boluň. Çünki sadece bizleriň mesele däl bular. Bütün jemgyýetiň meselesi. Köprägem sizleriň, sizlerem ata, sizlerem bir durmuş diýerler. Bir Sizleriň hem mesele bar. Şonuň üçin bizleriň ýanymyzda duranyňyz üçin köp köp sag boluň sizlerem. Bizlere goş Barmy söz aljak bolmasa şu ýerde jemleýin. Sag boluň diýmek isledim menem çagyranyňyz üçin Umyda hanym. Sag boluň. Kardeşlerime-dem sag bolsun aýdýan öz pikirlerini paýlaşany üçin. Watandaşlarymyza-da, ýurtdaşlarymyza-da ýene bir gezek kommentariýada öz pikirlerini ýazmagyny haýyş edýän. Sebäbi pikir paýlaşdykça köpelýär. Paýlaşdykça, paýlaşdykça gelişýär. Şonuň Aýal gyzlaram ruhdan düşmesin o. Daşlary, aýal gyzlar hemmämiziň hem doganymyz, jigimiz, apamyz. Menem biraz bir zat goşup geçeyim-de, ildeşlerimiz Ilki bilene erkeklere aýtjak bolýan. Hawa, geliň gelin gyzlarymyzy beýdip içimizdäki satlyklaramy diýeýin, dönükleremi, eziklere ezdirip ýöremeýelim. Çünki gyzlarymyzyň ýaňky at-abraýy ilki bilen erkeklerinden geledi. Sebäp bir ýurduň erkegi ezik bolsa, zenanyny gorap bilmedi. Tapawudy ýok, ildeşi bolsun ýaňky zenan, öz aýaly bolsun, çagasy, gelini, gyzy bolsun tapawudy ýok, gorap bilmedi. Geliň ejizlemeýelim, ol dönüklerden arassalanalym, namartlyklara üstümizden aýyralym, sessizlikde galmaýalym diýjek bolýan. Oý, ondan soňam ýenem bir zat goşjakdym-da. Şu soňuna çenli diňleýäniňiz üçin sag boluň. Sebäp bu zatlary diňläp, uzakdan, ýakyndan sylap gelýän bolsaňyz, siz boş adam däl. O bir aklyňyzyň bir ýerlerinde, geniňizden bir ýerlerde ýatyr siziň bir näme bir jemgyýetiň içinde peýdaly adamdygyňyz bu zatlara yşaratmy bere durandyr. Şunuň ýaly temalary diňleýip yzarlaýan yzarlaýanlaryňyzyň arkasynda şunuň ýaly düşünjeler bardyr. Oňa köp köp sag boluň soňunaça diňleýäniňiz üçin, diňläp ýöreniňiz üçin. Sag boluňlar. Aýşegül hanym söz aljak bolsaňyz mikrofonyňyzy açyp alyp bileňiz bolmasa hem şu ýerde jemläli. Gaty uzyn boldy. Aýşegül hanym söz alyp bilmejek. Bolýa ildeşler sag boluň kärdeşler sizlerem sag boluň geleniňiz üçin pikir paýlaşanyňyz üçin.